Halamayan adamlaryň barmy mediada? Men her kimin özüne görä bolýan. No, her kim maňa görä bolýar diýjekmi da onuň. Ay ýok, edil özüni ýigrendiren ay ýok pakaşdy. Saýkdelnem. Men onu tanamaga bir jegede görüşüp gördüm. Ýöne käbir eden hereketini halamadym men bolýar. Ýalňyşmaýan adam ýok. Nerede görüşdüňiz? Bir ýerde. Görüşdük, gürleşdik. Näme barady? В общем, sanat barada. Gowum orýadym, silaýadymam. Ýöne şu prostupkasyny halamadym, düşünmedim näme üçin etdi. Sen şo dis baradaýdyň. O. Men düşünmedim şonu. Sen atwetka dis taýynlap çykarjak bolupmyşyň. Dogrymy ýa ýok? Yok, yalan. Men sana şu konaydym, oklaryn şu Adalet Adasyna döwüp geten gämeler meň gizet 17 pamoýmy da şonnak aýdymyň. Han Ağa diýip bir rapper bardy, şoň bilen sammesk etdik. Şol aýdym özüm gowurýan. Köne de bolsa o döwür zwuçanýada pes, aýdyşymyzdan pes. Ýöne gowurdym şonu. İşon täzeden işlek görüýnüdüm. Потому что başlamyzda şu trap, underground şolatlardan başladyk da aýyny diňe papsa golaýlap barýas. No şu könanym täzeden ýatlalyp täzeden köne salam diýip şonu etdim. İkisi bir wagtda çykypdyr. Dis bilen şol как будто бы onam atvetka diýip bir nemetdiler. Hype urdular da karoçy. Ana samzel oynýarlar. Sen dis ýasaň ok. Näme berek?